Hazar deňse yer ýüzüniň dünýä ummanyndan aýratynlykda bolan iň iri içerki deňse hasaplanyrýa. Ol özüniň örän baý hemde köp türlü ösümlik we haýwan dünýäsi bilen haýran galyrýa. Deňziň ekologiýa howpsuzlygyny öpçün etmek meselesine şeýle möhüm ähmiýet berilmeginiň esasy taraplarynyň birem şundan ibaretdir. Gorakhanyň öňünde durýan möhüm wezipeleň birem bu ýerlerden uçup geçýän şeýle de kış aýlaryny ýaşamaga galýan guşlary almy taýdan öwrenmekden hemde gorap saklamakdan ibaretdir. Demir gadykdan uçup gelýän suw guşlarynyň aňyrsyna bärsine göz ýetmeýän toplumy gyş paslanyň häzir günlerine gorakhanyň suw giňişligine älim goşar öwüşgünni çaýa. Dörli guşlaryň millionlar çatynyň gyş aýlaryna deňziň türkmen kenaryna saýlap alýanlygy hasam buýsunşydyr. Netijede guşlary her ýylyň bir näçe aýyny gorakhanyň ýyly ýumşak howa gorşawyndan hemde bolu iýmet gorlarynyň peýdalanýarlar. Şunlar Hazar deňziniň goralýan giňişliklerini hakyky guş bazaryna synlamak bolýar. Gyş paslynyň dowam edýän günlerini suw guşlarynyň aňyrsyna göz ýetmeýän toplumy deňizi giňişligine aýratyn görk berýär. Olaryň içinde aýratyn ünsüňi çekýändiň birem gülgünü renkli gyzyl gazlardyr. Suwuň ýüzüni 100 metre uzalyp gidýän gülgünü renkli öz boşly görnüşi emele getirýän gyzyl gazlaryň sürüsini synlamak onudan myjyk täsirler galyrýar. Özleriniň uzun boyunlary hemde aýaklary bilen giňden tanalýan gyzyl gazlar esasen deňizlerde, köllerde olaryň kenar ýakalaryna duş gelýär. Gyzyl gazlaryň ýelekleriniň hemde derisiniň renkleri doglan wagtyna ak ýa-da çal renkde bolsa da wagtyň geçmek bilen gülgünü memeşe renkge öwrülmegi täsin ýagdaýdyr. Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilen guşlaryň 70 götürümden gowragynyň hutşy gorakhanyň çäklerine duş gelýändigi nyktalmaga münasipdir. Ol guşlaryň arasyna sakarwarak ördük, gyzylynçyk diýilip atlanylýan guşlary şeýle de gowlaryň durly görnüşlerini synlamak bolýar. Aýratynam suwuň ýüzünde 100 metre uzalyp gidýän gülgünü renkli öz boşly görnüşi emele getirýän gyzyl gazlaryň sürüsini synlamak onudan myjyk täsirler galyrýar. Almy maglumatlaryň täsirlemegine görä Hazaryň haýwan dünýäsi köp türlülüge eýe bolup, olardan oňurgallaryň 420den gowragy, ýerde suwda ýaşaýanlardan 29-sy balyklaryň jemi 101 görnüşi hasaba alınýar. Balyklaryň 48-siniň Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilenligi bellerlikdir. Hazar deňzi gyzyl balyk adyny alan bekreniň şeýle de iň gymmatly balyklaryň biri doku balygynyň mekanydyr. Deňziň suw giňişliklerini hemde kenar ýakalaryny dörli ösümlikleriň 400den gowra görnüşi duş gelýär. Gorakhanyň edara binasyny ýerleşýän muzeýinde bular barada gyzykly baý maglumatlar bar. Gahrman arkadamyzyň hemde arkadaly gahrman serdarmyzyň tebigatymyzy goramak babaty öňde goýan belin wezipeleriniň ruhlanýan ýurdumyzyň daşgorşa goramak ministrliginiň Hazar döwlet tebi gorakhanynyň agzybir eşgärleri halkary parahatçylyk we anaşmak ýylynyň ilkinji günlerini hasam ruhy welentlik bilen zähmet çekýärler.